Salam gadyrly dostlar, mehriban ýyldaşlar. Ýene bir gedek ýekşembe güni. Biraz gizrek allyk saat, yarım saat gizrek, 12:30 allyk saat, Eran wagty bilen, Türkiýe wagty bilen saat 12. Indi edil şol aýdyşma diýäli programymyz başlaýar. Hoş geldiňiz, baryňyza salam aýtýan tüýserekden. Onda gelecekler biraz gelsinler. Şu arada göreyim bir koşu kap bolacakmy? Gelýän çağlar. Ay başlawaryn kitap taşraklamış. Bir şeýrin o vardy. Biz deňizdik. Ak goşky diýip geçýärdim türkmençede. Şol öňkiden gelýän wezin ýerine, ölçek ýerine, ýöne ölçekler gysga uzun bolýar. Gafiýede her ýerde ulanylmaýardy, arasynda bir gelýär. Şol farsçaky nimaýy goşýaly bolýar. Bir zaman biz deňizdik. Siller bilen bar dünýäni tutupdyk. Güneş bilen elleşip uçup göğe yetipdik. Ilham alıp asmanyň gürleşinden gur çöllere iňip ýaşaýy sepelerdik gumlaryň arasyna. Dağlar, bağlar ol zaman ýaşyl baydak götärdi. Bir gece tolkullarymız aýy ýyskap ýatyrka, suw ýüzüne ay ýyldyzy kırdylar. Deňizi salyp tora tutup esir kıldylar. Otly gamçylar bilen bölek etdiler. Her bölegi bir ýurduň çöllügine satdylar. Bir türkmen sehrasynda porsap yatan lay boldy. Bir Orta Asyada gurap yatan çay boldy. Bir Fırat oşulup güýmeni öz aýdymna. Egrelli serwagaçlar uçup gitdi daşlara, garlywaçlar. Indi bugün akarlar çaşyp ýatyr dünýäde. Emma meniň hyýalym öňki deňiz derýada. Hawa dostlar bir goşşula başlaýyn diýdim. Geçen gedek şol wagt bolmany federalizmiň üstüne gürleşjekdik. Şol üçin bu gedek programa şol goşuljak dostlary men çağırjak. Gelenlere salam aýtýan ýene de bir gedek salam ýazýan dostlarymyza şolar çağırjak, ondan şoň üstünde biraz gürleşjek bolaýlyň, göreýliň, görüňler nire barýar. Ýöne ondan bir aýtjak bir meselem bar, şona aýdyp geçeýin. Salam, sag bol Ferhatjan, sag bol. Sen de binazirsiň. Sag bol. Bir türkmen ýigit barda gürňetjek bolýan. Şol bir näçe öňem dostlar bir aýdypdy maňa. Şol ýigit ölmedi, öldürildi diýdiler. Bu nähil bolýar? Bu hikaýesi. Tehranda okuyan bir türkmen ýigit. Bimarsanlyda işleýän bolmaly, otak emeldat bolmaly reşdetide. Şundan 10 gün bilen 10 ýyl öň, 10 gün öň şoň ölüm habary geldi. Ondan her hildirek habarlar çykmaga başlady. Sebebi öz maşgalasy belli şekilde elan etmeýänsiň Oň daşyndan pikir berenlerim köp bolýardy. Her kim bir hillerek çak etýär.
Sonra yok, ol başta şol yolla tesadüf edipdir, avariya geçiripdir. Şon ýaly öldüp çıkarıldy. Kellerem yok, şu tesadüf zat değil, şu aňarda öldürilipdir, tezahüraty goşuldy diýip gürrüň çykdy. Şo wagtda men aýtjagam boldum şu Instagramda. Ondan yeni bir doglan ay şol tesadüf bolasa gerek şol. Öz inatasam baattam şonu ýaly diýdiler. Kumuştepe'de de şu at bir yerini tuttular diye onun adına gidin. Dostların bir yeri yazıptır da Türk. Sonra ad verin. Kim tutulan olmazsa. Inni yankı vurun devam et diyen. Inni kim olacak soracak bolýanyz. Ady Nevit Batpa. Adı Nevit. Famili Batpa. Kümmedin Köçek Hortum Ovasından 10 gün öňnägi dadyny ýetirýär, jinazasyny ýetirýärler Tehrandan. Elbette enatasy Gürgende ýaşaýar. Ovalary Köçek Hortum ýöne Gürgende bolýar, enatasy öýleri. Şonu pastarlar getiripdir, şol jinazasyny. Pastarlar getiripdir de näme şol tesadüf eden bolsa pastar getirmeli. Birincide bu sonra var. İkinciden hem şonu sessizce toprağa vermeli bolýar. Ses zat çıkarmany. İýin etmeli. Şoň enatasyny kıssapdyrlar belli. Tesadüf et diýip aýtdylan bolmaly. Sesiňizden çıkarmaň. Ondan şonu Allah o adam şon Mehsa Emini de öldürilen enatasyna şonu alypdyrjak bollarda. Ondan sonra ölelerem şonu aly köpüni tesadüf etdi, bir zat boldy. Özüni falan apartmandan yere atıpdyr. Gara biz öldürmejek diýjek bolýarlar. Ýöne inni şu gurrun inni täze üst açylyp barýar. Şol enatalar gyssanan bolmaly, gyssanlypdyr, aýtmaň diýip. Olaram ay bolly oglumuz öldü, indi peýdasy ýok diýip şonu ýaly aýdypdyrlar da, tesadüf diýip aýdypdyrlar. O şekliýer näme? Birinji näme pastarlar näme üçin getirmeli? Getiren bolsa näme üçin soňra muň jinazasyna goşulmaly? Şo berişler gitçiler diýer. Soňra näme üçin bir owa gelip jaýlamaly, hiç iň sessiz daty jaýlamaly. Oğlum ölen wagtynda da şol 4-5 günnä bir habar da bolmandyr şondan. Edir şo pakyryň ölen wagty doktorlar bir zatda bir aýag alandyr Tehranda. 2 hafta öňe kan adam tutuldy. Şol wagt bolmaly şol. Şonu ýalaýdylýar. Şonu öldürilýär, 4-5 günnä habar bolmaýar, soňra muny pastarlar, ýani zatlar täwlerge jesedini aýtýarlar. Sesiniz çıkarmaňy sessizce de toprağa verin diýilýär. Enatalarda näme şol türkmeniň şonu ýalrap da başga ýerde bolsa gyýyk resany habar hemme berilýär. Bizinkile ay boljaga bol ýerine gaýtmadyn diýär da. Ýöne bir meseleni unutýarlar. Şol pakyr tezahüraty çykypdyr. Ödem kellesinden urulypdyr belli. Kellesinden sünkler zat ýöwlen bolmaly. Şol pakyryň öz ruhy razydyrmy şu wagt. Azatlyk üçin göreşen adam. Janyny beren adam. Iň azynyň ýyzyndan şu azatlyk üçin edipdir diýilmeýän eýsem. Tesadüf edipdir diýip sawmak. Öz maşgalasyndan hem ses çykmazlygy. Öz ruhy razy diýerler şo. Ine türkmenleriň şonu ýaly sesini yatırıp goýup bolsun etişi netijesi. Ama başka şäherlerde ýa-ni aýtjymyz ýaly eýam resanlara da çykýar. Şoň adam kabul etmeýär hanabadasy. Gaýtam etiraz etdi näme üçin diýip bu ta musabet ýer. Şuň türkmenleriň ýetmezçilik etýän ýerlerinden şey. Aýdyşlar. Zatda Instagramda şoň adam bardyr, sayfasy var. Nevit Batpa ýazsaňyz çykar Instagramda.
Yönün faalliye da oldu adetip olmayan, takip edip koşulup olmayan, yönü kiçengecek fotoğrafı da vardır. Şonam görüp bilerdiniz. Allah rahmet eylesin. Şol aydılayan doğru bolsa, katı da doğramayın veya %90 doğru diyelim. Sebäbi öz maşgalası aýtmasa da bolmaýar da, daşyndan aýdan adam bolýanlar. Şol azatlyk ýoluna, ıňlap ýoluna birinji şehidimiz bolýar şol. Onu aslında en atasy iftihar bilen aýtmaly. Allah rahmet etsin. İkinci meselemiz hem näme boldy? Şol federalizm ardy gürüň etjek diýipdik. Şoňa geçýän. Oňa da eger goşuljak oglanlar zatdan maňa iýersiller, alaýyn şu ýere. Ýöne ýöňünden bir makalat okuýun diýipdim, biraz ilmi bolsun, nezerler atlar. Hatta Almanyda ýaşaýan bir dostumuz var. Köpler tenize ýazýar. Eyüp Gerkes. Şonam aljak men bernamamyza eger girip bilse ýaňrak gürleşdik. Olam şu Almanda nähilli federalizm. Şol gürüň berip bilse, ýani girip bilse gürüň berse inşallah işe gitmeýän bolsa häzire göremok. Ona şu linkini ýerden iýermeli men özüm de kän oňarmaýan ştaýny link iýersek hatam boljakdy. An göreýin ştaýdan. Täwet edip biljeklerimiz barmy? Ha, şu ýerde baýaly bolýar. Eyüp belanı çıkan oklan, tayak yalamaz. Kez yalayın. Mine çıkarıp bilmedim onu, çapıp bilmedim. Gelse alar, yani başka dostlarımız şu yerde olsa, katnaşak bolsalar men hizmetinde. Hani yan arman madı, bize arman için koyduk bunu. Nirekti o arman? Ağzı çıkara şeyin. Federalite bu gurunlar belki de biraz iyirektir hazır bir netice barmany. Bir taraftan belki iyidir. Bir taraftan da belki şonu bilmekde peýda vardır. Sonra bir hoş öwrenmeler atlary. Bir günde birden bir üýtgelen bolsa at bolsa bilmän otursan bolmaýa. Şol federalizm ýenimiz hazır o dostlar gelýänçe men gurun özüm açaýyn. Köp ýurtlarda bar dünýäde. Dünyada bar. On her hili dürlü halatlarını görüp bolýar dünyada. Bizim kadimraktan maksat bizim öz ýaşaýyşymyz. Şol Rıza Şah döwrüne çelli İran'da da özü bir hil federalizm var. Memalik-i Mehrusi Qacar diýilýär o wagtynda. İran'da diýilmeýär. Memalik-i Mehrusi Qacar. Misal için Türkmenler öz günü, öz ýaşaýyşlaryny gezip ýör, öz raýlap ýör. Aýda illa bir gezek İran eskerini ýa görýär ýa gören ok. Haçan görýär, haçan şu salgy talynjak wagtynda. Salgy diýen maliýat bolýar. Haçan ýyldan ýyla gelip maliýat aljak bolan, salgy taljak bolanda şolary görýär döwlet adamlary. Başga wagty gelenem ýok, gidenem ýok, işlerem ýok. Ondan Türkmenler hem gün orta tarafta ýaşaýarlar, hem de Rusya, Orta Asya, Özbekistana yakın yerlerde ýaşanýar da, özlerim şolarda hem göçüp gelýärler. Ondan gaýry taraplara ise aňardan ors gelýär diye salgyt berdi. Gün orta tarafa gelse de İran'yky gelýär diye salgyt berdi. Şol üçin Türkmenler haýysyna berjek bir nokta ikisilerine uruşmaly bolýarlar. Bermezek bol. Ýöne şol näme görkezýär şol döwürde özleri Türkmen sehrasy Türkmeniň öz elinde. Araplar hem şeýle, Kürdem şeýle, Azerbaýjan hem şeýle Memalik-i Mehrusi.
Bir hili şol sünneti kadimi federalizm şol. Sonra Rıza Şah gelenine hemmesi bir millet bolmaly, bir yurt bolmaly, hemmesi bir dil bolmaly, bir zat geýmeli, tamam gelýär da diktatorluk bile gelýär. Ondan bir-birden şu gowumlary gurup, basyp, dad edip, öldürüp, hemmesini şol özüne tabi etmeli, öz tasavvurleştirmeli, öz igneşin geydirmeli, biz İran'a hizmet ettik diýmeli. Ha sen belli bir kesime hizmet edenlersin, yani büyük bir bölügüne nämetdiň, öldürdün, ýok etdiň, cinayet etdiň. O cinayetler yazılmaýar da diňe şol hizmet eden gowja taraplar bar da gowmiýetler, fars taraplar da atlar, şolar ýazylýar. Bizim Türkmenlerimizden böyle tarihin bilmeýänsiň, Aýşa Rıza Şah hizmet edipdir, edipdir. Habar yok. Sen ata-babaň öldürdi, Türkmeni ýok etdi, oğlu çekdi, şey dip berdi, sen olardan habarlar yok da. Ne şol federalizm diýeni dünýäde köp ýurtlarda bar. Amerikada var, Kanada'da var, Almanya'da var, Arjantin, Brazil, Avustralya, Hind, Meksik. Bir-birden men şolar çykardym anda. Beljik, Bosnia Herzegowina. Ondan Kanada'da aýtdyk. Hindistanyň özi, soňralardan Arak, ýene köp ýer Russiýada, köp ýerlerde bar. Ýöne hemmesi bir şekilde däl. Her ýurt öz şertlerine göre, öz ýagdaýyna göre döretdi. Ýöne umumy suratda federalizm diýmek näme diýmek? Şol temerkuz merkez var, merkeziyetten güýji ýaratmak ýurdun içine. Güýji ýaratmak. Her bir mantagaň öz güýji bolmaly. Hemme zat bir ýerden çözülmeli däl. Hemme zat her mantagaň öz şertlerini, öz peýdasyna göre işlemeli, idare etmeli, dolandyrmaly. Ýöne üýüşip bir ýurdy gurýarlar. Her gaýsynyň bir wekilleri de bar ýokarda. Ýokardakinin özüne göre güýji bar. Beter esasy ýerlerde o ýokardan teslim tutulýar. Mesela bir ýurtdan alyp savaş çykjak taşar ýurt bilen ýokarda karar berýär. Mesela maliyat zatlar ýene ýokary berilýär. Bir milli menfaatlerde ýokardan teslim tutulýar. Ýöne meselen seni dilini okutjak. Sen öz mantagaň bolup şonu okutup bilýän. Käbir her iqtisadi işler çykma şu mantaga seni özüň etýän. Kandatlary ondan her devletem öz peýdasyna göre ýöne şol şertlerine göre etýär. Mesal üçin Amerikadaky federalizm bilen Hindistandaky federalizm bir däl. Awropadaky de bir däl. Awropaň käw ýurtlaryna zat şol nähili ýurtlar adyna ýazypdym. Mesela Swiss, Otriş, Alman, Beljik, Bosnia. Hamısı da getirmiş başla. Şol ýaddaş edipdim. Mesela Kanada'da mesela Kanada'nın kim var oturuyor şu an? Ostani Kanada'da. Yani her ostan öyle ahileye. Şu an biz ostani diysek bile peydası olmaya. Sebebi bizim Türkmenlerimizde bir ostan yok. Bolsa da eğer Türkmen Zehra adınlar ostan olsa, ostandarım Türkmenden olsa onun adeti olacak, onuşsu olacak. Yani onu yal bolmansam ostani bize yaramaya, bize Gulistan deyip içine sokup koyuverecekler. Yine de önkünüden devam etmeli oluyor. Yani mesela Hindistan'la neyse 28 eyalet var, 7 de mentaga deyiptir. Şu 28 eyalet birlikte üyüşüp Hindistan'ı kurmayalar. Şu tayda yöne olan federalizmi namütegaren diýilýär. Namütegaren näme? Bir formuli hemme eyaletlerde birden şonu yerine getirmeye gerek yok. Her eyaletin öz şertine göre kanun yasaýarlar. Hatta bir eyaletler var şonu gidip gelmek de qadağan başy ýurt ýa-ni. Mesela o Sent Pakistan'a yakın yerler, şonu ýalýarlar. Yani başka eyaletlarda farklara. Namütegaren yani nirde
näme mesele bolsa, kynçylyk bolsa, şonu şo şertewre çözmeli. Şo çözüm başga eyalete yaramanan başarıya. O taýda başga bir zat çözümde bolup bilýär. Emmes bir däl. Ya meselen John Beşe Ittihadi Federalistay Urupaýy bar. Oňa da şol 20-nji hatta Hitlerden öňçe 20-nji asryň başlaryna başlaýa, oňa özüne göre onu kabul ederler ve etmeýärler ve Alman, İtalya, Beljik, Luksemburg bolar kabul etýärler federalizmi. Karşı çıkanlar var, Fransa bilen İngilizistan ve karşı çıkýar. Ýöne İngilizistan zat üçin şonu kabul etýär. İrlanda üçin. Sebebi İrland özüne bir zat görýär, federalizm bu her wagtda bir seçim, saýlaw bilen öz garaşsyz boljak bolsa, bagymsyz boljak bolsa da hakkı var. Ýöne şoňa garamazdan ýene şu İrlandalılar İngilistandan aýrylasy gelip duran eken. Aýrylmaýarlar, ýa-da aýrylmady. Diýmek, her bir federalizm diýmek alyp tezzi etmek, bölmek däl. Ol tersine köp wagtlarda köç ýurtda tezziýen ýöne geçen bir formul. Sebäbi millet her hil millet boli, her mezhep boli oňşulmaýa, düşmanlyk bolýa, şol üçin her kim öz mantagasyny aýlasyn, dost bolup doýgedy, dowam bolup gelen ýöne bir ýani merkezi kudret bezerilik, her kimni wekil bolsun, bilelikde aýlaly, ýurtda çaşmasyn, savaşta çıkmasın, tebizde bolmasın, bir kavum üstün bir aşak bolmasın deyip, şon ýaly döredilen bir formul yani. Ýöne biziň näme ýurdumyzda, İranda şol hemişe öýdleri başga kavumlaryň üstünden vurmagy öwrenşipdiler da. Urup öwrenşipdiler, şondan üçin hatta dilini beresiler gelen o federalizma dursun, sana karhana da beresi gelen okbular, hissat beresi gelen o. Sen mezhebin ne o da siler gelýär. Şol üçin sen federalizmdan eýem söz etmeýänken eýem tezziýet edip. Gorku salýarlar da halkyň ýüregine. Emma öňe giden ýurtlar şonu kabul etdiler. Onsoň bir formul, şol hemme yerde bir formulla yöredilmeýär. Sen İranyňda başga bir kynçylyklar barmy, şonu helletip bilýän öz ýolyň bilen. Ýöne möhüm zat näme? Ähmiýetli şoňa inanmak. Hemme kawumlaryň deňligine, adalata, aýrymçylyk, aýry tutmaga inanmaýanlygyny görkezmek, hemme dilleri, ferhenkleri hormat goýanyň görkezmek, şoňa inanýan bolsaň şol çiğne bir formul döretdiýän. Ýok, Rıza Şah ýani gelip gelmeýänke hemme milletler bir bolmaly. Hemmesi İran bolmaly, hemmesi Farsça gürleşmeli diýip başlasa, başga milletler vurup serkuw etse, onsoň netijesi näme bolýar? Hemişe şu başga kowumlaryň kelletini gurmak bir adaty öwrilýär. Hemişe türkleň tersine onsoň jok döretdiýärler. Türkmenler wehşi görkezýärler, Araby näme melahhar görkezýärler. Kurdiyene bir hil şey diýip giýlekiň tärine bir kowum ýokarda, başgasy aşatda, o kowum hemişe arwap bolmaly, seni olar dinläp gezmeli. Şo bolýan netijesi. Ýa serkuplaryň biziň türkmen sehramyzda var, Rıza Şah gelenne gök çay içmek gadagan etýärler. Gök çay içmegi, inanýarlymy? Şu Türkmenistan'da gök çay içiliyor, bizimkiler kara çay içiyor. Şon sebebi şol. Näme üçin gadagan etýär? Orta Asya'daki kültür ferhenk bilen bu taý bir bolmasyn diye. Türkmeniň egneşeklerini üýtgetmäge başlaýar. O koýdelleri. Cumhur İslami de gelip biziň gyrlamyzyň adyny üýtgetdi. Bu da ondan gowdela, onu gurup onu ýewmek däl. Yani amma biziň adymyz şol Rıza Şah gelmegi bilen İranyň kowumlaryň hemmesiniň basyrylmasy, öldürilmesi, ýok edilmegi, ondan bir dil bolmaly, bir ýurt bolmaly. İran kelimesi sagy şol ýok taryhy zatlary görüň bir efsanevi zatlar da bardyr. Şahname ýaly İran geçýändir, olam jografiýasy bu İranlar Qajariýe diýip bilinýär, Efşariýe diýip bilinýär, Seljuky diýip bilinýär.
ol da adın ahırlarına biraz gajarlan isfadilýär, Rıza Şah diýerine de resmiyet berilýär İran nimege. Yok gurrun o yerde değil lan, gelecekte ne hilde olsa şu gowur model şey, model yok, indi gow modeli bir tanıtýarsa, ýomanyny aýdaýly, gelecekte şertler ne hileli berse, biz hemiş initafımız bolmaly, siýasatda initafymız bolmaly. Doğrudan şu şertlerde näme boljak haýrym bolsa şonu etmeli. Oňa gurrun ýokka. Ýöne bularam bilmeli la. Bularam bilmeli. Bir wagtda şunu ýaly gurrunlarym bolsa, ýan bir topar gel ay tezyetelep diýjekdir. Olara inanmaň. Dünýäň köp ýerlerinde bu modeller bar, formullar bar, işlenip dur, peýdasy bolup dur. Hawa bu gedek men dogry dostlar urletjekdim. Hani federalizm diýip gurrun etjek, bäsi çekdik, arman gelmedi. O ýeri gelmedi. Ýene men özüm gurrun bermer boldum. Ay bolýa onda zatymyzdan uzun bolmaz. Beter uzun bolanda kän açyp görüp de bilen ok adamlar. Minnetdarlyk etýärim men diňläniz üçin Taňry ýalkasyn. Başka soru zat yok bolsa bugün için bolle diýelim. Nevit pa doganmydan şol azatlyk ýoluna şehit bolan doganmydan Allah rahmet eylesin, ýene bir ýatlaýdy. Kumuştepe'de ýene bir tutuldy diýip ýa oglalyň biri ýazyp diýýär, adyn bermeli, adyn berin. O plan ýerde fa tutuldy bolmaýar. Atlaryny aýdyň bize elan edeli, hatda ýazmaly ýerleri ýazaýly. Türkmen halkyna aydın gelecek, parahat yaşayış, azatlık. İnşallah İran kavmiyetleri için, bütün İran halkı için azatlık arzu etdiyen, bilelikte, asuda, dostluklu, doğulluk yaşamağı, tüysürekten arzu etdiyen, şol gülleri görelim inşallah. Size de Taňry ýalkasyna aýtýan gatnaşýarlygyňyz üçin. Ýene de görüşeriz. Allah tawşirýan baryňyzy sag bolun. Amin, tamam. Hoşlaşýan onu häzir. Biraz garaşaýyn, sonra jogap ýok bolsa, ýapýan şeýle. Bolýa, sag bolun, gitdim onda.